Salam ali mehribani işler tağamana turanı soňra. Bizden ähliňizde jan sağlygyna artgal döwletçiligi maşgala edilen arzu edýär. Bir şeýle parahat watanlar goýdy mekanyny ýaşadýan. Hormat arkadaşymyzyň janynyň sa ömrüniň uzak tutýan tümli işleriniň ilmada rowaj almagyny arzu edip, sınowata singen ömürler atly gitleşigini tanlap tomuş etmäne çağırýar. Ne hormatly arkadaşymyz biziň medeniýetimizi, sunnatymy ösdürmäne goşan adamlarymyza goýulmany haklydyr diýe. Bizim ne hormatly arkadaşymyzyň şu aýdan sözlerinden ogralyp bugünkü gepleşigimizi ömrüni kino sunnatyna bagş eden, özüniň bir döredip giden ajaýyp filmler bilen türkmen halkynyň kalbyna, ýüregine bir ýaşap gören Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissor, aktyor Kakaw Orasahet we bagşlamagy makul bilip. Sunnat diýilen muqaddesligi her kimiň öz garaýşy bar. Saýla bilen orna durky bilen berilen sunnat adamsy öz görüjüli okuwy bilen özüni iqrar edýär. Bu ýagda jahana gelen her bir insana tebiat taýdan ne hiller bir okuýup başarnyk wehin berilýär. Egerde şol başarnyky dogry tapyp bilseň, onda ömrüň bagtyar bolýar. Asla ol diňe özüňe däl, özgölere de baht nuruny saçýar. Kino sunnatynyň usatlaryndan telim alan, uýmy gorsak wehin, ýyllar geçme bilen hakyky halifa derejetine ýeten Kakaw Orasahedow dürli tematy surata düşüren kino filmleri tomaşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanyp halkyň söýgüsine münasip bolýar. Mehribani ýerleşler, gelin häzir men tedi gepleşigimize çağıran mehmanlarymyz bilen tanış edeýin. Men ýanymda göreningizden hem tanansyňyz biziň söýgüli aktrisa Türkmenistanyň halk artisti Orazgul Abbasowa. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň uly mugallymy Gappar Hümmedow. Ine şeýleken mehribani ýerleşler şu Kakaw Orasahedowyň döreden filmlerine, ine Jappaklar çeper filmine mappagyň keşfini jallandyran Gaýt nazar Muhammed Nurow şeýleken men Magtymuladan naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň dosenti Aşyr Jumaýew. Hormatly mehmanlar, biz gepleşigimize hoş gördük. Öz iýleşlemimiziň bir isleglerini nazarda tutup biziň Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissor, aktyor Kakaw bir Orasahedow barada gepleşigimi taýýarlamagyna makul bildik. Şu Kakaw agaň döredip giden filmlerini Türkmen halky gaty söýüp görýär. Sebäbi onu Türkmeniň milliligi, milli destury bir jallandyrylýar. Ine şol ýa-ni Kakaw agaň näme filmlerini sanasaň sana oturmalar Gappar aga. Ilki bilen hawa şu Kakaw agaň filmler hakynda bir söhbet etsek. Türkmenistanyň halk artisti, zehirli kino rejissörümüz Kakaw Orasahedow Kinematografiya institutuny oturup gelen Türkmen oglanlaryň ilkinji tapgyryna girýär. Kino aktyorçuluk bölümini tamamlap gelen ilkinji Kakaw Orasahedow. Kinematografiya institutuny tamamlap Türkmen filme gelenne şu wagt 1959-njy ýylda biziň halipa ýaşly rejissörümüz Altıgarlyp özüniň Aýna adly filmini surata düşürýärkä, şoň ikinji rejissöri bolýar. Artistler boýunça. Umuman kino surata düşürende kino rejissörüň kän kömekçileri bolýar. Biri surata düşüren meýdança jogap berýän bolsa, biri artistler saýlamakda. Ine şol filmde de ol ikinji rejissör bolup oýnaýar. Şol filmde de ol kiçirek bir kesbi ýerine ýetirýär. Aty üstüne murtlary toğlanıp duran qara ýagyz gözleri qara bir Türkmen ýigitini ýerine ýetirýärdi. Ýöne 60-njy ýyllaryň başynda Türkmenistanda ilkinji gezek telewizion açylýar. Türkmen telefilm dip telewizyon filmleri surata düşürýän studiýa açylýar. Kakaw Orasahedow rejissör hökmünde şo ýere çagyrýarlar. Şo Kakaw bilen bile oturup gelen kino operator Balla Orazow şo ýere çagyrýarlar. Olar şo ýerde
Türkmen televizyonunda film sureti düşürüp başlayalar. Kakava'nın rejissör hükmünde ilkinci döreden filmi bu Nur Murat Sarxanowyň kitap povesti esasında Velmurad Aganyň kitabı adlı oyunu. Halk tarafından gowy garşy alınýar. Bu film Kakawa Aganyň bir ütgeşik zehimli kino rejissördiň şerde subut etdi. Oň ýerde sıra Hacı İsmailowyň Katan bir oglatly filmin sureti düşürdi. Soňra ol Türkmen film kino studiosuna gelip dörejilik işine başlady. Oň birinji alan işem bolsa Berdi Kerbabaýewiň 4 dogan Jappaklar barada yazan eseri boýunça Jappaklar adly çeper filmi. Türkmen film kino studiosu bilen Türkmen telefilm arasında birazcık tapawudy var. Bizim Türkmen film kino studiosu örfünü giýgiräk edip arqynçylyga alyp bolýardy. Şoň üçin Jappaklar filminiň üstünden 40 ýyldan gowrak wagt geçende bolsa, integem giň tomaşaçylar köpçülik tarapyndan bu film gowy garşy alınýar, seredilýär, ýada-da no. Kakawaga aktyor saýlamakda da özüniň ustatlygyny görkezýär. Ine men diňe bir 4 sany Jappagyň kesbinde çykyş eden oglanlar bar edi diýmek, uly artistler saýlamakdadyr. Durdy Saparow, Oguldur Mehmet Guly we Sary Garryew dagy şu filmiň çeperçilik taýdan täsirini bolup çykmagyny ölçeksiz uly goşandan goşýar. Türkmen kino sanatynyň geçen taryhy ýoluna ser salsak, çağlar we yetgenjekler üçin döredilen filmleň oňlar sözüniň bardygyna göz ýetirgäs. Türkmen kinoçylarynyň çağlara niýetläp düşüren filmlerini ösüp gelýän ýaş nesli ahlak taýdan arasy ruhy bilen maksady ukunly terbiyelemek, durmuşda gabat gelýän kynçylyklardan akylly başly baş alyp çykmak barada pikirler öňe sürilýär. Ine şeýle filmleň birim 1970-nji ýylda Türkmenistanyň sanaty at gadanan işgäri Halipa kino rejissöri Kakaw Urasaýedowyň surety düşüren Jappaklar kino filmi bolmaly. Bu filmiň başyndan te ahyryna çenli şadigan doganlar Jappaklaň başdan geçirmeleri barada gurrun berýär. Olar filmde ilmide amatöwrownaky horluk görýän adamlara kömek edip durly kynçylykly ýagdaýlarda akylly başly hereket edýärler. Şol Jappaklar çeper filmi bir çağalar çüýnem, şeýle gyzykly ullar çüýnem. Degişme heňine de alynan soň, ol hemmeler üçin, hemme ýaşdakylar üçin şeýle täsirli film-de. Bazar Amanow hem maňa bir kiçirak kesip beripdir diýmen şo ýerde kelek baýyň kesbini çuňur oýnaýar. Ol film entegem bizim ýaşlaryň arasynda söýgü bilen seredilýär. Onuň şu Kakawaň şeýle bir gowy häsiýeti bar diýýärler-de. Şol aktyorlary öz erkine goýberer diýdi. Şoň üçin bir gowy erkinlikde bir gowy ajaýyp keşipler görýär diýip bir dosiýalar gurrun berýärler. Kakawa bilen işlemek maňa da meýser etdi. Onuň şol suretçiler meýdançada inni Türkmenistanyň halk artisti bolasyň, şu ýerde nähil oýnarsyň diýip bir teklip edýär. Her kim öz gylyk häsiýetine laýyklykda derejesine laýykda oýnaýar. Soň düze düş berýär. Kim terrak aýdan bolsa, kim terrak hereket eden bolsa şol. Ine ol gowy häsiýetleriniň biri. Inni ýanky Jappaklar kino filminden ina gaýyp nazaraga sizem bile işleşipsiňiz de Kakawaga bilen. İşleşen döwrüňizde bir Kakawaga ýatlasaňyz nähilek bir ýatlamalar, bir pursatlar ýadyňyza düşýär. Şu ýanky Jappaklar filmini Kakawaga aktyor saýlanmagyna mekteplere aýlanyp 4 Jappaklaryň roluna saýlamak üçin 5000 gany çağany tinadan geçirdi. 5000 adam. Benim baktıma şol 4 oğlum biri matbaanın keşfini yerine getirmek benim baktıma düştü da. Gaýyp nazara şonu nälik saýladylar sizi? Nähil syna gatdylar? Kinoda syna ilki bir surat syna geçirdi yani. Ondan soň bunun içinden saýlap yani kinoň bir parçasyny, bir bölegini
düşüp berýärler da ýa-ni düşüp görýärler. Iň soňunda şol taýlanyp bizim japaklar 4 topar boldy. 4 sany topar japak. Şoňa 4 toparın içinden doğrusu bizim herimiz şu kinoda oynanan her bir başka topar boldy. Şey biriktirip kahva dördümüzü ina saylap şu keşfi yerine etmeye bize mümkünçülükler öttü da. Bizim şu kahva kinostuda işlep başlanandan beri birinci hemen insan ki alan filmine katnaşmak bana meser etti da. Yani Japaklar sonra insan ki filmi gırıklı gedelenç umuman aydılanına, hak aydılanına elimizde ama adamın bir oğulakları yazmış yani elimizde ama onun çağı olsa bize olan formatı o büyük artistlerin öyle denk tutuyor hatta bizi. Japaklar filmi 1972 yılın 29. Ağustos'unda başlap 1973 yılın May ayının 24'ünde tamamlandı. Japaklar filmi esasen Sinşovasında hemen ölçüde şu kino alındı. Sina bolýada endi birinji sina. Ondan soň kino sinalar boldy, bagarda alypdyk. Köylüň törekden alypdyk. Şu kadrdy bilmek, näçe kadr 4 kadrdymy ýa 5 kadrdymy? Şu kino öz kadrlaryny oýnamaly. Şu kino sinagy da biz o wagtlar çağa bilemizok, kinonyň bilemizok, beýleginiň bilemizok. Oýnap ber, onu rejissör assistentleri geller, aşyrdagy, sapardagy. Geller şoňalyk siz filme rol aldyňyz. O wagtlar men Suadın noçalar öýdüler. Şonu bir orkestrda saz çalýardym. Şu orkestra geldiler de. Onu şonu elbette şu filmde de kadrlarymız var. Dutar çalýarlar. Men öz dutarym bar, adım bar, şoň gawat gelendir de elbette. Ýamrawy eliň buýdan gelmeli ýa kadrda saz çalanda. Ýamrawy şoňalyk özüň azawlyk saz oňraýan ekenin zat piýata keçen ýazmaşýa. Japaklaryň arasynda bir sazanlar ramen bolýar. Japaklar deme 4 ikinji doğru yapmaňy onu ýerine ýetirdim. Başlanam ýaş bolan soň bilemiz kahwaň kömegi bilen köp zatlaryny öwretdi, adetdi. Ulluhan film taýýarladylar. Şol roli ýerine ýetirdik. O wagtlar o meşhurlyklaryň arasynda Ulluhan at awraýarlyk, syýla münasip bolduk. Ve döwletimizi awraya getirdik. Men gözüme İngul at awra saýy diýerim şu halkyň bahasy. Şunu ýa-barsak biz syýlaýarlarym, hormatlaýarlarym, tanýarlarym. Elbetde ýa filmiň şowluşanyny görkezýär. Halk arasynda gaty ýaýran bolýar da, ýa at awraýarlar bolmaly. Çağlar üçin asl niýetiniň ulluhan adamlaryň muňa seredýärler. Ýene üstünden ulluhan sebäpleri artistler bar. Bazar Amanow, Oljahan Mämikow, Durdy Saparow, Sargarry, Oludy Mehmet Kuliýew, Akmat Bäşim, Şükür Kuliýew, Gurban Keljäk, bütün ýurdumyzda belli adamlar, artistler. Bizim rejissörimiz şoňalyk beýik artistlary saýlap öz orlaryny paýlamagy, elbetde şolam bir şowlugyň bir alamatydyr da. Gaýtmadar ağa. Ine şol Japaklardan soň 40 ýyldan soň ýene de şykaky wagan bir rejissörlük etmeginde ýene de bir çeper filmi, gyzykly gidenel çeper filmine düşmek bagty meser edipdir da. Gayba, ben kino öğrendim de beni yankı soran diýişýärdi. 40 ýyldan soň näde bu tapdy? Bir ýerde duşdyňyzmy? Birden ýene de sen çağırtdyr da. Bir gyzyk täsir. Umuman aýdylanda biz hiç haçan aratnaşyny ýitirmez. Şeýlemi? O Japaklarym ýa-ni şu filmde oynan aktörler bilen elimden aratnaşy saklap ber. Şu filmin döredimde 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl elimden şu belin geçildi. Dörür duş, gurnully. Bizim gatnaşymyz hiç haçan gitmedi da. Şu kinonun gırklıdan kinosunda da şu Doğanlyň biriniň roluna meni çağırdı. O benim höwes bilen keşfi o ýerine ýetirdim. Ey, süýçi gaýna gel. Kime süýçi garpyzy gerek? Kime süýçi garpyzy gerek?
Kime karpız, kime enha süýçi garpyz var. Yaşlı, ne fevda giden ok mu? Sen kaygıtma yaşlı, biz häzir karpuz satıp bereriz. Süýçi karpız gelin alın. Kime süýçi karpız gerek gelin. Süýçi karpyzyň iň gowusy, süýçisi tölede al. Noş bolsun. Süýçi, gaty süýçi karpız gelin. Gelin yine süýçi karpız alın. Gelin. Kime süýçi karpız gerek? Gelin. Süýçi karpız, karpyzyň iň gowusy, köz ýady gyzyl. Gelin, hani töläňde alın, iň noş bolsun. Süýçi balýaly karpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hili obadan gyýyz bolupdyr. Ýöne çopan oglanyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente bolar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynly saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasul hallar bar ahyryny. Entek çağı da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satın alın, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Sen leyle görüpmidin? Leylek bir aýagynyň üstünde dur. Eger bu gözel gyýyz haly bilen bile beräýseňiz Hani söwdaňyzy goýun. Yaşlı, gelin hasaplaşaly. Alaçy köp. Siz maňa ýene de kömek edin. Yaşlı, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alın. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly, muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Teredin, nähili owadan nagyşlar, teredin ahiryn adamlar satın alın. Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men halyny alyan. Durun etek, durun, men aljak. Yok, men aljak, men aldymeýän. Yok, almadın. Getir, men aljak onu. Al selveci. Sağ bol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme ederdik? Ene, süýçün awat. Sen näme edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurlyk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruly kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýaty urtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramada işdiýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Ona kenzi var gerek. Kenzi var halwa da. Näçe? İlk bilen saka trunda. Ol ilk bir dadyp göräýsem diýär. Bolýa, alın. Taramburdu. Hojaýyn o sen halwaň süýçi däldi ýa. O ne her süýçi dälmişin? Özüm ýasadym ahyry. Men kiden gowy halwa bolmaz bütün wagtda. Iň gowy halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hil süýçi halwa? Muňa heretiňle men halwam süýçi däldi ýa. Hani gummor şerden.
halwan kişmisin bu balın muzun kim töler? Kim yen bolsa şondan sonra bala sen özüň idiň, kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Sunğutun hayfı vurulunu şonda öz durmuşunu, öz zehinini, öz bilimini singdiren halk artisti olsun, yön artisti olsun, şu halkın ağına qalan artisti yaratlamak bizim için ulukan bağıt. Kakı ağa bilen maňa kän işleşmek mester olmadı. Yönü kakı ağanın bir häsiýeti bar eken, artisti öz erkine goýberýär. Şu oradol, misal üçün sen ne ştaydan şunu kino planda takınna, şunu yerine getirmek sen borcun diye. Ne gowu çıksa sen avrayın, ervet çıksa da sen filmi yerine getirip bilmedin olya diye. Erkini özüne berýärdi. Ondan misal üçün sen kinoda bir daýdan inen keşfini yerine getirýän olsun. Şu ine durmuşda näme zatlar başarmaly? Öz hojalygyny, öz öýüni, çağlarynyň arasyna nähil şolary terbiýe bermeli, nähil öýüni alyp barmaly, gelinligi dinne nähil sözler diýmeli. Şu zatlaryň hemmesini ine diýen adam bilmeli ony. Şoň üçinem şol men oglum başga bir ýurda gidip şunu bu tarafta avrayarak gelýär, öz watanyna, öz döwletine, öz ýurduna, sport ugrundan avrayarak gelýär. Men oglum şu birinçilik alyp gelýän Çakan ağaň maşgalasy. Mehriban ileşler gelin häzir şu ýerde Kakı Oras Sahetiň döreden Çakan ağaň maşgalasy adly çeper filminden bir parça tomaşa edelim. Matematikadan 2, geografiyadan 2, ene dilinden ama 2 oğzenki. Qıyıv, näme on neresi çağağın üstüne qıyğırıp dursun? Näme berin nimetimi? Qıyğırman mı? Vurarnam. Edep terbiyani qow vermelekenin. Kim şey edip terbiye veriyor ha? Nizamadur Bestir bayramına. Akıl satıp durmada gönül. Bollun men başıma kemennir. Temol. Näden ay Kakı, sen men başga ýerlen çalşyrýan bolaymy? Men diňe 4 başlyklany okuýany. Deşgalyan, 4galyan, 5galyan molsoň ikiliklen näme? Ay Kakı, bu 5-nji dadaky aman Ataýewiň bakalara. Amen olsa 5-nji bada okuýan. Ay oğluma. Beşinci bada diýdene. Kino sunwatyna, kino rejissuratyna bir näçe işler bilen, öz adamkärçiligi bilen, halipalyk derejetine ýeten Kakı Oras Sahetiň barada gurun açylýar. Kakı Oras Sahetiň özüniň bütün ömrünü kino sunwatyna bagşadan adam. Şu sunwat bilen ýaşap, şu sunwat bilen hem gelen adam. Men Kakı Oras Sahetiň bilen 1997-nji ýylda kino düşürilýän ýerde duşmak meýter etdi. Ina şonno Kakı ağa Bagtaçar diýip bir film alýan eken. Şonno şo köşülük eltin şo bir rol bar şonu bir oýnap berdin diýip haýyş edipdir. Ödem ýanky Mollnepet teatryň zalyna Kakı ağa enzamlaryna seredip berdi. Menem barymda "Salam aleykum ýaşuly." "Wa aleykum assalam, saglyk." Çetde öde etdi. Menem näme diýjegimi bilmedim ondan aýdyn. Ýaşulydim ha. Bir çağına ne keneyim ol nidmir surda düşdüp bol menem şoňa geldim bolýyn. Düşüp bilermiken men şo kino diýdim ol. Sen kim diýdi? Menem köýüşül başly wagt men aladam bilen bilmändir nime ýüzüme derdip dur. Kakı ağa bilen çeýtirip ilkinji tapar kino düşürilýän ýerde duşum. Ondan soň 4 filme düşdüm. Men Kakı ağa bilen işleşmäň şeýle gyzyklygyny, şeýle şuň bilen şeýle ýöntem işlemeligini men begenlerdi. Halipe hökmüni, ýaşyl hökmüni, adam hökmüni bize köp zatlar öwretdi. Kakı Oras Sahetiň 2005-nji ýylda Çakan ağa adly filmi suratga düşürýär.
Bu da Halipaň beýleki eterlerýäli halkyň söýgüsine münasip bolan filmleňmeri. Bu filmde çağalara döwrewat bilim terbiýe bermek türkmen halkynyň eşretli durmuşy barada gurrun berilýär. Salam aleykum. Salam. Mektebe uğradın mı? Ova kakı. Ay berekella. Assalamu alaikum. Aman işten geldin mi? Ve aleykümselam. Mektebe uğradın mı? Ay berekella, berekella. Kaka selamu aleyküm. Aman işten geldin mi? Ve aleykümselam. Hava geldim. Kaka selamu aleyküm. Aman işten geldin mi? Ve aleyküm o. Ey keyvani. Buran bağırın birden uğradıp bolan okun. Bulan derdinden ben takalım deyip bile. İkinci kinosunda da Gızıklı Gezelenç diyen kinosuna düştük. Onunla bizim devletimizi, vatanımızı, ak mermere bedenen yurdumuzu vasp edip, sonra ben bir oğlum teyze cayalya, şu cayım ejetini getiriyordu ovadan sonra aylar görközüyordu. Ullakan begenç bilen şu ejetini de adını yığınap şu tayda toya medya söyleyen şu tayda. O toya medya. Mehriban ileşler gelin häzir söhbetdeşligimiziň şu ýerine şu Kakawagan Gızykly Gidelenç adly çeper filminden ýene bir parça tomaşa edeliň. Men Aşgabat'a gidip gelinçem. Hür Cemal. Hocalygyň hojaýyny öýüň bikesi gelin keywan sensin. Men barımda kıyalı dangdan dörtte turup pomidorları, hıyarları, bulgarları hemmesini terezde çekip çık alıp satıra verirsin. Oğullu, senem her gün dang bilen süýt gatygy şey dersin. Bor enesi, bor. Dursun Cemal, sen bolsa mallara seyredersin. Nahar soram sen boynuňadyr. Näme gys? Ýüzüňdäki şatlygyň ýoga sene gys? Gaýnymyzy görse gitmesin goýaýmasyn. Men gaýdyk gelinçem, öýüň ket hudasy şanazar bolur. Şanazaryň aýdyny perman diýeni kanundur. Ece, men iň baýry oglum. Ul oglum. O Türka. Ket huda şanadar bolmalymy? Mene karşı ece. Öýköledim. Begnadarym öýkelýär. Ay hak Nazarhan. Men seni ket huda goýsam, öýümüzi gör olyň meýhanasyna öwräýmezmiň. Senem Begnazarym kakyňyza çekipsiňiz. Kakyňyz bolsa 100 ýyl ýaşap, gazanmany öwrenmän, sowurmany öwrenli. Ne diýen ece? Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam Mevlam, sağlık bey. Şükür. Salam aleykum. Sağlık mısın renge? Mevlam, Aşgabat'a gidiýänmişiňiz diýip eşitdim öýle. Aşgabat'a gidiýänligiňiz üçin ya. Watyr gepimi. Aşgabat'a gidiýär takallar. Aşgabat'a. Sadappaýamy diýämi. Sadappaýamy diýär. Arly ýylyň adaby hatyl bolup ýetişen çagy Aşgabat'a gidip aklyňyza näde uçally? Yok, yok. Men tanaýan Sadappaýym boljak bolsa hatylyň ýetişen wagty Aşgabat'a gitmeliler. Erti birgün
aşıvatda kulluk ediyen ağıtıcağım Kudretcan, harbi katamını kabul ediyor. Şey diyene, harbi kasam mukaddestir. Onu top-tom öňüňleni dileýänler. Harbi katam davaratına hotarlan katnaşmağı, garaşlılık eýämini dören ajaýyp däpleň biridir. Geden menne bir gedip pedilesinne. Elince kokşura vuri. Bor ýenge. Askıvada gidiýäniňi tötü şova boşlap çykdyň dämi? Ýeri sen o zatlar nädip götürjek? Ya keýwany, götürse bular otlu götürýär. Otlu götürýän bolsa, hana? Olaram basa wöri. Ha, keýwany. Din jamalard ilgünün yumuşun bitirip netip bolda tag boldyna malard. Ay oğlun, irtirden merin oğluma, yegenme, ağıma, atama, gaynatama eltip beri vursun, neyip yönü getirip yatırlar. Dünyanı koştun ne olurdun ha? Sen Aşgabat'ta din çalacak mı? Ya ilgünün koşkolumunu paylayacak mı? Hay kemper. 69. ýyl ýadyndan çykaydy mı? Sana ak yaylan yumuş oğlan nerler? Gappar ağa şu Kakawaň döreden inçe filmler var da şolong içinde de bir biziň halkymyzyň iň bir söýüp tomoşa edýän filmleriň biri Ýurda filmi. Şu hakynda da bir kaz töhfet etsek. Kakawa kan filmler suratı düşürdi. Bir 20 golay gysga dolu görnüşli bir näçe dokumental filmlerim suratı düşürdi. Meniň dörejeli bir gowy tanış şol surata düşüren filmlerin içinde bana en güvnüme ýerýäni dünya derejesine çıkan filmden biri Ýurda ýesi. Bu film özünün kinoçylygy bilen tapawutlanýar. Yani filmde iki sany watançylyk urşy döwri aradan çıkan Arzynyň filmi gahrymany, onuň begenjigam aýaly ýok bolup ikisi bir durmuşda ýarlaryny ýitiren, ine olar tütenlikde bu kenardan beýleki kenara bir kiçirek ýabyň üstünden köprü gurýarlar. İki kenar birleşýär, iki ýürek birleşýär. Bu ýerde simbolik ýanky edebiýatda da, kinoda da talap etýän zatlaryň biri. Şonuň üstü bilen ýuwaş-ýuwaşdan iki sany teşne ýüregiň bir-birini tapşakynda gurrun edilýär. Filmiň öňe sürýän pikir gaty çuňur manyly. Artistlerim gowy oýnaýar. Iň gowy öwdürden filmden Selamun aleyküm. Aleyküm. Aman mı? Aman sağ mı? Geçin, oturun. Gelin mutlu olsun mamureci. Tanrı yalkasın. Ayağı düşünmesi olsun. Tanrı yalkasın. Ağıtına olmak nasip etsin. Tanrı yalkasın. Yine gelin. Bular sana. İki ödün dört bolupdur. Sen soğudun. Motorun açarı.
Wepalcan, bu halat ferpaylı gelen kim? Uy, enemi. Sen bilmeden men nerden bileyim? Ağil bibi gödel kudu. Senem tanan okmi. Tanam yok. Bu bana adam zaten. Belki taşkırak karınlaşınızdır. Sorayım alekenni. Soramak gelişkirler ahirin. Elbette. Wepalcan, yetti onu iyidine dolu. Aha o yaşlı. Hani ayak çeksene. Siz kim vardınız? Türkmenistan'ın görünüklü reşiyori Kakı Orasaya da yatlap onun dörücülüğünü, onun alın kino filmlerini yatlap yine ayrıca Cappaklar filmi bizim yurdumuzda öğren ulu bir hormatı filaga münasip bollu. Uludan kiçe şol filmi ençe metapar tomaş ettiler. Tabi Cappaklar den filmi Berdiker Babay'ın eseri esasında dörüdülen bu Türkmen oğullarında bir ören veşi şadiyan 4 san doğunun ne bir kıyınçılığın olsa, gariplığın olsa hiç açan özünün ruhtan düşmeyen durmuşu olan feygüsünü yani yaşayışı olan feygüsünü hem de ne hilyagderleri düşünene de şoların dine veşilik bilen alıp çıkyalar şol. Önkü Moğla Nefes adındaki Türkmen Devlet Drama Tiyatrı'nın yanına stüdyo vardı. Yine şunu bana okumak mesir etti. Şol stüdyoda. Şonla bizim stüdyamızın yolbaşçıları, Türkmenistan halk artistleri Aman Gurban Durdiyev, Nur Muhammed Keşikov, Türkmenistan at kadınlar artisti Oraz Çirkeyev dağı devletimizde belli yazıcıları, şahirleri, artistleri, rejissörleri getirip bizimle duşuk koyadılar. Yine ben geçen yapışıklarımızda da Altağ bilen geçiren duşuklarımı yaptırdım. Şonla bir gedek Kakı Orasaya'dan geldi. Duşmağa. Sonra şu Kakıvağa Cappaklar vardı bir film düşürmek arzu ediyendiğini. Berdiker Babay'ın şu eserini has yakinen öğrenip şu Türkmenin milli ruhuna kavat geleyen Türkmen oğullarının şu veşi oğlancıklar ne hil kıyınçılıklarım olsa dine gülkü bilen, aydımsaz bilen, değişme bilen alıp çıkandıklarını almağa şu kilo düşürmeye arzu ediyendiğini ayttı Kakıvağa. Sonra dedi, belki sizin içinizden şol Cappakları oynayacak tapılar menadir dedi, mekteplere ayrılıp, okucalarına ayrılıp, o Cappakların keşfini döredip bilecek yaşları sinek görüyenliydi. Sonra biz Kakıvağa ile duşanımızda şol Kakıvağa özünün hunugata gelişini, medeniyete gelişini, kino gelişi barada kızıklı gurrun verdi. Şey Kakıvağa'n bir sınıfta geliş hakkında, kino sınıfta geliş hakkında bir öz gurrun meriyen söhbetleşligi var. Bizde şu mirasın hazinasına dur. Gelin häzir şu Kakıvağa'n öz bir durmuş hakkında, kino sınıfına geliş hakkında beriyen gurrunu häzir hemmemiz birlikte şu yerde dinleyelim. Men doğun yerim Bağır Obası. Kadimi Nusoy Galası'nın eteğine dünya inen. Kino sunugutuna ne hili geldim diyen kevat bana soru görüyorlar. Şu soruları verenlerine men ödedim oturup koydum yanına. 6-7 yaşlarımda uruşun ön yanına oğulurdu. İlkinci kinoları görködürdüler. Kine mekanik gelip denim kinonu görködürdü olun. Oturguç saat yoktu da vurdu. Yerde oturup adamlar hey kıysak çay içip sadet oturup kino görürdüler. Men birinci gedek ağam sehet bilen kino paran bir adıma düşüyor. Sonra şu oynayan kino seyrede oturun olun. Adamların ağzı uluyor alı, kıyırıyanı alı, tüpönlü urşuyanı alı. Şu kino dipten seyredip ahiri korkumdan sanra oturun. Ne hele kino kadip. Kinonu ahirine çeni görmen uğra kalıp durun. Uruştan öngü yanına dövür
ağırdı. Şağalar öýüne düşdüm. 7 ýyl şağalar öýüne terbilendim. 50-nji ýylda Aşgabatda 2 türkmen dilli mektep bardy. Şol mektepde 8-nji, 9-nji, 10-nji klasslar okap oturdum. Şo wagtlar kino görýärdik biz. Şo gören kinolamyň içinde belli bir artistka Tamara Fyodorovna Makarova kinoda görümde higran galyp gen galypdy. Mektebi guturup Moskva Bütün Sovet Kinematograf Institutuna okup gittim. Biz 10 sanak Türkmen şu institutu girmege baranlar. Bunun baremede 2 sanak adamın sayla varlar. Biri ballı oradıp operatör fakültetine, birim men aktörlük fakültetine. Egdamen birmege girimde şu Makarova aktiviteni görüp Ankara kalıptırın. 53-nji ýylyň sentýabryna Sergey Avleyevich Gerasimov'un ustahanasyna okuw başladym. Şol bilen ustahanamyza 30 ogly rejissörler hem artistler bile okudylýardy Gerasimov'un fakültetinde. Olardan näder bir neçetleriniň adlaryny aýsam, hem ýerde belli. Men bilen okan artistlerden Lyudmila Gurchenko, Zinaida Kiriyenko, Fateyeva, bular ýaly aktrisalar, rejissörler Aleksey Saltykov, Kira Muratova, Davlatyan Frunze, başga da bir näçe rejissörler öz ýurtlaryna belli kino ustatlary. Ballı Orad, Muhammed Gurbanoğlu'yevich, Yazgel Seyidov, hudojnik Bekmuradov, Altı Artikov, bir de institutda 13'ler diýerdiler. Şol 13 tane Türkmen film sungatyna gelip goşuldy. Şonuň gelip goşulmagy bilenem Türkmen kino sanatyna ullukan ösüş başlandy. Şol ösüşiň dowamynda da Türkmen kino sanatynyň abraýy ýyllar geçdigiçe bütün dünýä belli boldy. Rejissörler, aktörler köpüsi bilen işleşmek bana müyesser etdi. Şolaň içinde köp aktörler bilen işlänim. Oturuşup çay içip aýdýarlar putlap duýdyk diýsek ýalňyşak. 58-nji ýylda Aşgabatda geldim. İşte waramda ilk wada rejissörüň assistenti bolup 4 tane kinoda. İlkinji egzamin Ayna, ondan Gunnogoro oynadym. Şol ýaly kinolarda assistent bolup işledim. İlkinji alan kinolarymdan Sarıkhanowyň Kitap, İkatanyň bir ogly, soň Jappaklar, Ýurdeyesi, Guşu galasy, Köýtün nalasy, Jülgedäki aralyş, hem ben sanap oturmaýyn. Ene iň soňky kinom 18-nji çeper kino. 40 goloýum, hatda 40-dan artygyrak dokumental kino aldym. Şol alan kinolamyň içinde Jappaklar Frunze Kino Festivalinde, Ýurdeyesi, bir Frunze şäherine ýaz berdiýiwa, Elvira Kuliýewa, Yerewanna, ähli bütün Sovet kino festivallaryna munasip boldular. Mehriban ýerleşler, biz nota seňen ömürler atly gepleşigimizi söhbetdeşlik arkalyna dowam edýär. Gappar aga, şu Kakow agaň şu döredön filmler hakyna söhbet edip otursam, şu Kakow agaň döredön ýene de bir ajaýyp filmi bar. Olan bir halk köpçüliginiň söýgüsine munasip bolan filmleriň biri Köýtün nalasy filmi. Ýazgıçy Kuliýewiň eseri boýunça biziň ýurdumyzyň ekranlaryna çykan film biri Köýtün nalasy. Bu gadim döwürlerde, olanyň öňkü asyrlarda hakykatdan bir Köýtün dagyň eteğinde ýerleşen bir owada bolup geçen Zöhre Tahir, Şahynem Garip ýaly söýgüleriň ykbalyna, şolar ýaly ykbaly bagşlanan film. Öz döwri bu dart kılınan vakalary görün berýän film giň tomoşaçylar köpçülik tarapyndan gatgow alındy. Şonu ilkinji gedek Çar Seyitliýew aktýorumyz, ýaş aktýorumyz çykyş etdi. Şondan soň Kakow aga Çar Seyitliýewi her rejissörüň bir nemesi bolýar. Süýýän aktýory. Mysal üçin Altygardyň Hommak Güllügi hala madama soňky filmlerini surata düşürşi ýaly
Çar seysebi ol son filmlerinde de surat uçuruyor. Yine aralaştırılgesi, yaşlığımızın kasami filmlerinde de surata düştü de. O film özünün şol dart kılınan vakalar, o katlaşan artistler neticesinde bizim Türkmen film kinostudiyamızın nusxo eserlerin birini öldü. Gelin häzir şu Mehriban iýleşler Köýtön nalasy çeper filmine baş keşfi jalanlar ýa-ni Çar Feýtliýiň şeýle kemine Jappaklar filmine Geyli Çoponyň keşfini jalandyran Aşyr İşanoğlu üflene bilekden söhbetdeşligimiz Mehriban iýleşler gelin häzir şol söhbetdeşlige tomaşa ederim. 1970-nji ýylda Moskwaň Şepkin adynaky ýokary teatral училищене mutarap geldik. Şol 70-nji ýylda Jappaklar alınıp ne basım görkeljek diýip teatrda aktörlerin arasynda umman o dişgärlerin arasynda şu wagtlar gurrun bolýady. Elbetde biz soň görkeljişinde gatnaşdyk. Kakawdyň ara şo taýda wagt düşdi. Onuň Kakaw Rasyadov kino alýa diýip ýanky teatrda gurrun ýaýrap başlady. Onuň olan Köýtön nalasy kino alýarmyş, oňaly neme diýip. Ha bir gün Tany Rustam we ýaş tomoşaçylar teatrının orta bölümini işleýärdi. Soňul şo kinoda Gyýlar Han Şetden oýnady. Hawa. Onu şo diýdi, şarhyny Kakaw diýdi, kinoga çağırýar şo kino diýdi. O dogry oňatlar Kakawym tanamyk. Kinostudiýa entek Türkmen filmiň işlerine entek girişip baramdyk. Hawa. Onuň şuňaly pikirler bilen bir arkaýynrak pikirler bilen o entek kino işläp başladymy ýokla diýen pikirler bilen. Hawa onuň bardym. Şonu da bir ak telpek giydirip ýanky Türkmen köýüne giydirip şo döwrüň nemesini giydirdiler. Surat aldylar. Onu bir küçünden bardym. Kakawň özüm joşgun adamdy. Ol işe başlanyny işeýle bir joşgun bilen başlaýatda. Umman işe ýapşanyny, sunuda ýapşanyny bir hil joşgun bilen ähli adamlarym bütün dörüjülik işgärlerim ýokary derejede saklaýady. Şuňaly bir häsiýeti bardy. Onu şuňaly ýokary derejede bir hil joşupdan men gerek adam tapdym. Onuň nişanlyk bilenim kabul etdiler. Uly bölüm bolup näçe tany ulug o näçe adam Köýtüne uradyk, Köýtüne bardyk. Köýtüne ozy diýsen bir öz boluşly gaty bir täsin ýurt. O taýda hakykatdan bir siýahatçylaryň bir şeýle özüni gowdujak ýeri gaty täsin ýer. Büyük ýanky dağlar, kirt dağlar, ýanky erti ýerden turdyk bolyn, owaň orta arasynda köl bar. Kölüň ortasynda da adazyk bar. Akşam ara ýene şo kölüň ýanyna bardyk bolyn, ýanky ada kölüň ograsynda dur. Ondan şol adamlardan sonra şeýle bu diýdi, şuňaly aşağı ýere degen ok, şu suwdan imitlenip täni bir dören, ýanky bagy neme, hawa süýşüp. Hawa kiýany süýşüp ýördi. Diýen täsin ýerler eken. Kino alynan ýeri, şo wakan hakyky bolan ýeri. Ana şoňa aýtjak bolan hakyky bolan ýeri eken hawa. Onuň man ýaşlylar maslahat etdiler. Ýaşlylar diýenim o taýda şu wagtky kinoň lehengleri, men aýtsam Baba Annanow, Ata Döwletow, Artyk Jalliýew, Aman Ödeýew, Akmurat Bäşiňew, umuman şeýle lehenglerin arasynda men düşmegim umuman bir tarapdan bir hili tolandyrjy ýagda ýöne bir iş etmekde, keşif döretmekde bolyn köp kömek etdiler. Kakaw Rasyadov bilen işleşmek diýsem täsin özüm gyzykly. İşleşmek näýili? Ol hiç ýyly sürünmeýärdi.
Sen planda det. O şeyle göre asla aktöre şeyler azatlık berýärdi. Şolum o gaty kän kömek edýärdi. Özüň ýaly bolýardy. Şoň üçin dost ýetdi. Dostlar ýetdi. Neme? Ular bilen uly ýaly kiçilen kiçi ýaly özüm degişmeýän gowy berýärdi. Ol dörrew ýeňiljek düşündirýärdi. Şoň ýaly bolmaly, şoň ýaly bolmaly diýe özüm gülüp goýberýärdi gapdarynda. Bir täze iş ýani işimiň özi agyr kinody. Birinji köýten naraty. O bir gaýgyly kino da bir hasartly kino. Emma şonuň bir ýeňillik bilen hemmesini düşünürip bilýärdi. Täze Kakowagyň özüm bar. Ilki artistligy oturýardym. Kakowaga bilen men ilkinji tanışlygym 1972-nji ýylda Tomasaylar bolupdy. Men Goşun Gullugynyň gelip Ýaş Tomasçylar teatryny öňkü işlenýärimde işe başladym. Şonda Kakowagyň kömekçilerinden biri gelip Kakowaganyň kinostudiýa çagyrýanlygyny aýtdy. Japaklar kinosunda Gelli Çopanyň keşfine düşmek üçin çagyran ekenler. Uman kino sunuwatyna men ilkinji halipam hormatly rejissörimiz Kakow Orasatov boldy. Şu Japaklar kinosyna başga keşiflerde Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanow bilen, Durda Saparow bilen, Oguljahan Mämikow bilen, Oguldurdy Mehmet Guliyew bilen, ine bir Ýuwaşgeliniň gaýnanasynyň keşfini ýerine ýetiren Aýtoltan Berdiýew bilen, belli kino artistimiz Şükür Guliyew Ýuwaşgelinäki gaýnanasynyň keşfini ýerine ýetiren Altamanyň keşfine Japaklar kinosunda turada düşdi. Belli kino artistimiz ikinji Altamanyň keşfine Gurban Keljaew şowly çykyş etdiler. Şular ýaly halipalar bilen ilkinji kino adamynda ilkinji keşfi ýerine ýetirende şolaň özüne alyp barşy, şolaň işine bolan ahlaky, olar sebäbi bizden ençeme kinolarda uly keşiflerde özüni tanadyp halkymyda özüni söýdiren halipa artistler. Elbette ilkinji adamlar kıyınlı. Ýöne Kakowagyň şeýle bir häsiýeti bardy. Ol şeýle bir pespäl, açyk göňüllü, hiç haçan kino alyp ýörke, ýekejek edem işgärlerine ýa artistler gaharlanany gören ýerim ýokmy. Şeýle artistlere öýdi etmeli. Şu keşifde bolmaly, näýili bolmalygyny düşündirerdi. Tom artist, olum artistem dörjülük adam tagyry. Olum hani öýdükçe näýilirek nime dersin diýip her artist öýdi şonuň şol keşfe öýd goşanlaryny goşup öýdükçe nime edip bolan ýerini bolýa diýerdi. Hiç adamyň göwünde degmän aýta ony höwetlendirip, ruhlandyryp Kakowaga ähli kino başlarynyň gotarýança artistler bilen kinoda işleýän bileje şu iş alyp barýan kardeşler bilen gaty mylaýymdy. O kinoň operatory Osman Saparow, taýdanýadan biziň belli kompozitorymyz Nur Halmamedow, gaty şolar ýaly kinonu alanyna adamlar Kakowagyň öýdi bile düşünüşüp işler ýaly kardeşlerini taýlap alanylyk üçin şu keşiflere dogry artistler taýlan üçin şeýle ben pikirimçe şeýle şowly kino döredi Japaklar tomraşylarymyzyň köp watlap ýadyna galy hädirem höwet edip seredýärler şu Japaklar kinosyna. Ever men getireyin.
erkek kişiň etmeli iş däl. Hiç sade düşemem. Ulalangda düşünürsün. Nesibedenden iň çağalar. Tanrı yalkasın telvece. Horlumuzdan yana kapırgalarımızı sana vermeli. Alam, iň. Inni siz ne edip yaşajak? Hemme zadyňyza kelek baýarly. Ziyan yok. İşler. Canımız sağ. Elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Biz işten korkumduk. Ola gowlu bolen. Siz gysganmanam bileňiz. Bir dowum çörügüm il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklan ýüregi ak. İň esasym biz agzy bir. Dört bolsaň pagda. Salamu aleykum. Aleyhisselam gellican. Gel, geç. Ahir iýdiňize dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alyň. Gowyň eken, hal çiterin. Gowyň eken, hala çiterin. Duzuňyza, çöreňize Taňry ýalkasyn. Doýan ýerinde dokluňy siňdirme diýipdir. Sag bolun. Yine bir bellemeli zat Kakora Sedif artistler saylanına şun TV duyuyorsa var mı? Neymiş? Bir cüpüne düşmek meselesi vardı. Hasiyetler şeyle bir saylardı. Aktörleri saylaşı. Men hayran kalımda. Şu birinci işimizde Kuyut'un Nalat Kino'nda şu artistler saylap seçişi katı cüpüne düşüptür. Şoň üçin şol keşfi ýerine ýetirip ýörkap otayda hemmes TV gatda da ähli hereketden bolýan ýer, wakalan bolýan ýer TV gatda. Artyk çallyflen aýdagdy raz. Şundan idi ýokary galynda gidiň diýdi. Bir salym diýdi, kömelek ýagarsyňyz diýdi. Bularam iksany şuň ýaly bir halta ýaljak, bir ýan halta ýaljak da şuň ýaly. Hesi birini şonu aldy. Ay durun diýdi. Onun näme şunu alıp barýaňyz onu goýuň diýdi. Falan diýdi çağırdy iksany. Ulluhan halta berdi. Ay şuň ýaly. Näme planaga bizi sadyk ýygmagy berýäňmi diýdi. Ýok diýdi. Siz baryň diýdi gine bilersiňiz, görersiňiz diýdi. Keň wagt geçmäke aňyrdan artyk çally aýdagda ýüklepdir ýanky. Ganar ýaly. Ýanky şeýdik gelýär. Bir näme ýyk gelýär diýip ben gerliler ýanky näme açyp açdy bolýan. Olur kiçirek bir jamlar var, iki adamlyk jamlar var ahyn. Şuňa näme de şeýler akýar. Şeýli kömülük. Ay hiç kim güwene ananak bu bir-biriniň ýüzünde sereşýär. Ýene de seredýär bu. Hakykat kömülük. Beýle ullagan kömülük. Hawa. Ondan bizde diýerler ol toy gadanlar diýip. Ana şu toy gadanyny atarıp ýanky kömülügi bişirdik. Umman şu taýda hiç ýyly bir päsgeli gaty uly höwes bilen işläp şu kinony alykdan. Kakowagam Jappaklar kinosyny uly ýaşly tomaşçylaryň gowy görýän çağlar hasam gadygyp teride gowy görýärler-de. Şuna bir şeýle bir kino berkak ýagdaý boldy. Şol oturandan Taýwana geçdi toparymyz. Şu ýerde Jappaklar bir çopanyň eşegi bardy. Jappaklar şonu haýyş etdiler. Jappaklaryň eşegi bolmaly şol. Şoňa minip belli bir bölek şu ýerde alyndy. Indi muny
Indi Sünçe göçüp gelmeli. Ay Sünçede yaşa kendirle şöyle mengdeşiren tapar dip o çopanı sağol Tanrı kadından yani eşeğini qaytarıp berdiler, qaytıp geldik. Tapılana onu verdi. Sünçede de gözledik, Mürçede de gözledik, tapılana. Ay bolacak gal, mengdeşirek bar ben onu yerler. Ondan bu eşek şeyle bir adama öğrenşen yuvuştu da. Ay onun bolacak gal birun işe yatırıp nemani direktör ornmatarını verdiler. Bar şol eşeği şu çopandan al qayttık. On gitti, çoban vermendir o men bir ayağılığım ben çopan eşekten ne ayıl bunu gördüm deyip boş geldi. Kalkıvağa da Osman operatör yok, şov olmadı bolonuk bir de yem bol renkli plonka aldık. Şov olmadı bolonuk ikinci kadar verdiler bana. Yine gitti adam çopana da düşüründür de şu kino derurluğunu şonsuz bolmayacağını düşünündür de onu yük maşini yüklep eşeği şu Tayvan'dan Sünçe getirdi. Serede oturtam kalkı ulen men 3 kino ulu iş ettirdim 3 kinodan. Ava. Onun iyi yandan aralış jülwesi kalkı kino aldı onu elbette şonda da kalkı şol komiser Arşman'ın keşfini ananne. Doğrusu mümkün birden bir yıl oldu da şol keşften yeni bir şungal qatı bir ayratin tapawutlanan keşf. O kinoda işleştik. Onun bizim yaşlımızın kasamlar dip kino aldı qalkı o kino onu işleştik. Umuman aydanda qalkı orası hedef Türkmen kinosunu östürmekte qatı ulluqan işler etdi. Halipalarımız hakkında, geçmişteki büyük sunğu işyerlerimiz hakkında, kän iz qaldıran halipalarımız hakkında, kän qızıqlı gurrunlar edilýär, ýatlanýar. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutumly işleri rowaj alsın. Gapparaga şol ýanky köýtenala çeper filmini ýangylyň keşfini Elvira Kuliýewa ýerine ýetirýär, dogry dämi? Jallandyrýar. Şol Venan hakkında da bir gurrun verseniz şol kino sanatına geliş hakkında sebebi şol filmde şol keşfi şeyle ustatlyk bilen jallandyrýardy. Sonra adatça kinonun surata düşürýän döreçilik topary haýsam bolsa bir film surata düşürmäge girişende artist gözläp metbugaty ýüzlenýär. Metbugatda ýazýarlar, uzun boýly o galam gaşly öz saçy bolan diýdinden aşak çykdyran saçy bolan gyzy gözleýär dip. Elvira Kuliýewa da ol millet Azerbaýjan gyzy, ol universitetde Rus dili filologiýasynda okýar eken. Soň ony babanlanan Kärizgenler filminde Maranyň kesbine soňamon çağırdy. Şu ýerde de men pikirimçe qatı saatlik bilen öz kesbini ýerine ýetirdi. Soň ne biz gaýyp bilýändir, köp ýyllar geçenden soň Jappaklar filminin 40 ýyllygyny bellemek üçin Türkçe şu ýerde duşuk etdik. Şonda mun alyp gitdik. Öňküde düşen ýerlerini aýladyk. Elbiri Mogolyma bol işler eken häzir hormatly din çalışdy. O duşmak beýser etdi, gürleşmek beýser etdi. Ine olam tötenlikde kino bilen emma TV-ge tekini bar eken. Owadan Türkmen gyzyny kesbini ustatlykly ýerine ýetirdi. Indi mehriban ýeşler şu Qaqa Wagan näçeper filmleriniň ýene biri ýaşlygymyzyň kasamy. Onda da uruş ýyllaryndan bir soňky wakalar beýan edilýär. Gapparaga bu hakynda da söhbet etsek. Qaqa orasy hedip ýaşlyk ýyllarymyzyň kasamy adly film suraty düşürýärmisin dip eşitdim. Türkmen film kino studiýasynyň 600 kvadrat jaýlaryny, otoglaryny gurup film suraty düşürýär eken. Bir hakykatdan hem
uş yılları oğlanlık döwrüne gabat gelen kakı orası hedibin o yetimler öýünde terbiyelenip ululuşup hakkında öz durmuşy bar edi. Ondan soň oňa ýakyrapdy. Ýazylan ssenariy boýunça surata düşürilýär eken. Şeýle bir oğlanlar bilen o ýerde yer titreýän bir günü bar. 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda Aşgabatda bolup geçen yer titremeli sahnasy bar. Onam jaýgyçyny aldylar. Şu ýatylýan menjeler oranyp ýokarda çaralar gap-gaslar dökülýän ýerini şu ýerde bir şoýuny surata düşürýän wagty menim edil barmak meser etdi-de. Kakyw aganyň ylgap, ýa-ni oglanjyklary her haýsyna öwre düşi hemme da daşly öwründäki wakany unutup şol nahar wagty geçkiden de bolsa işeşi şonda ilkinji gerekna görmek meser etdi-de. Bizin häşi döredüçilik toparmaz bilen Kakyw agan bir öýüne bardyk. Maşgalasyna bardyk. Elza daýda Kakyw hakyna köp gyzykly zatlar bize gurrun berdi. Şonu Kakyw agan şeýle zähmetýär adam bolanyny. Ömrüniň ahyryna çenini şol kino bilen işleşip şo kino senariýalaryny oturup ýazardy diýip bize şo taýda öýünde oturan ýerine çenli görkezip bir gurrun berdi-de. Hemme kino bir alanyny, kino düşürenini Kakyw agan ýanyna şeýle şoňa goltky berip, kömek berip giden Zenan. Ana şu gün Halipamyz, ustad, rejissor, Türkmenistanyň halk artisti Kakyw orasda het farada öňdöreden filmler hakyna söhbet etdik. Hormatly mehmanlar, biziň gepleşigimize gatnaşdyňyz köp sag bolun. Kakyw hakyna Kakyw orasda het hakyna gowdatlaryna gurrun berdiňiz. Köp sag bolun. Biz size üstünlük arzu edýäs şu parahat watanymyzda biziň medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmekde uly üstünlikler ýar bolsun, hemraňyz bolsun. Oğlum, şular yani bizim sungatda ullakan iyiz galdyryp giden kino işgärlemedi, rejissörlemedi, artistlemedi, ýatlamagy uly giň ýol açyn, hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, ýurda abad bolsun, tutumly işleri dowam bolsun. Ine mehriban ýeşler sungatymyzyň hak howanlar bolan arkadaşymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak tutýan tümli işleriniň elmedama rowaj almany arzu edip sungatynyň ömürleri atly gepleşigimiziň bu gezek sanam geçirip gotorýar. Besidiň ähliňizde jan saglygyny arsal töwretdirligi maşgala edýärligini arzu edýär. Hoş sag bolan mehriban ýeşler elmedama saglykda toýlarda görşelim.